Oglumuzy görenmizde onu ilk wada tanamadyk, gaty horlanypdyr we garalypdyr. Onuň egin eşikleri we köwşi hem gaty könüdi diýip oglum Mary velaýatynyň ýol ötün etrafyndaky harby bölümleriň birinde çağırış boýunça harby gulluk borjuny ýerine ýetirýän Marly ene gurrun berdi. Adatlyk radiosynyň habarçysy agdalýan harby bölümde gulluk geçýän eskerleriň bir näçesiniň enatasy bilen söhbetdeş boldy. Enatalar harby bölümde eskerleriň egin eşik hususan harby ädik yetmezçiligi we ogurlugy, şeýle-de ýymit we derman üçünçüliginiň pesligi barada gurrun berdiler. Men we adamym 9 ay öň harby gulluga gaýdan oglumuzy ýangy ýakynda ilkinji gezek görmäge bardyk. Biz karantin sebäpli öň oglumyzyň ýygynyň gidip bilmendik. Bizi ilki başda oglumyz bilen görüşdirmediler. Adamym oglumyň komandiri bilen duşuşyp oňa uzakdan gelenligimizi aýdyp 100 manat berenden soňra oglumuzy şol harby bölümiň daşyndan çykman 2 sagat görmäge ruhsat berdiler. Diýip Marly ene belledi. Adatlyk howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli enatalaryň şahsiýetini aýan edip biljek maglumatlary äşär etmekden saklanýar. Esker enesi ogluny türkmen goşunynyň hataryna uğradanynda onuň ak we daýaw ýigit bolandygyny, ýöne onu harby bölümde göreninde başda tanamandygyny hem aýtdy. Oglumuzy görenmizde onu ilk wada tanamadyk. Gaty horlanypdyr we garalypdyr. Onuň egin eşikleri we köwşi hem gaty könüdi. Biz oglumyzyň ýagdaýy bilen gyzyklansak, onda ol başda hemme zat gowy diýip jogap berdi. Soňra men ýuwaşlyk bilen gerek zadyň barmy diýip soranymda, ol hawa harby ädik alyp beräýin. Ol ýol öteniň bazarynda satylýandyr diýdi diýip ene gurrun berdi. Onuň sözlerine görä oglumynyň sebäplerini harby bölümde eskerleriň egin eşikleriniň şol sanda ädikleriniň ýetmezçiligi we ogurlugy bilen düşündirýär. Harby bölümine ädiňi kelen aşana goýup ýatmasaň onu ogurlap gurulşyk işçilerini 50-60 manatdan satýarlar. Eşiklerimde täzeler ýaly harby bölümiň eşik ambaryny eşigem ýok. Berilen eşikler bilen oňudy etmeli. Kimiň eşigi köne bolsa şol ýerki gelen esker bolýar. Basym boşamaly eskerleriň eşikleri has köne bolýar. Sebäbi olar harby gullugyň başyndan bäri şol bir geýim bilen oňudy etmeli bolýarlar. Diýip ene oglunyň sözlerini titirledi. Esker enesi oglunyň sözlerine salgylanyp, harby bölümde eskerleriň ýymit we derman üçünçülük ýagdaýynyň pesligi barada hem gurrun berdi. Oglum naharmyz sadagan bolayyn gaty yaramaz. Öýlen suw bilen kelem, agşam ýene çorba, suw we yer alma berýärler. Haçandan bäri ýagly nahar iýmedik. Eskerler syrkawlan halatynda derman üçünçülük hem örenpes. Ýolbaşçylar sen sag aldama diýip derman bermeýärler. Şonuň üçin analgin, aspirin ýaly elýeterli dermanlary alyp berýäň diýdi. Diýip Marly ene aýtdy. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan başga bir enäniň gurrun bermegine görä, ogly ýol ötene geçirilmeden ozal başga da 2 harby bölümde gulluk geçipdir. Ene esker ogluna salgylanyp türkmen goşunynyň gözüňi geýim gejim, iýmit we saglyk ýagdaýynyň diňe ýol ötündäki däl, ese ozalky harby bölümlerde hem höküm sürýändigini aýtdy. Adatlyk baýdylanlar barada goşmaça maglumat ýa kommentari almak üçin ýol öteniň harby bölümü bilen habarlaşmaga synançdy. Ýöne redaksiýamyzyň 24 awgustda telefon arkaly eden synançyklary netije bermedi. Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlislerinde ýurduň ýaragly güýçleriniň hatarynda gulluk edýän harby gullukçylaryň durmuş üçünçülük ýagdaýynyň ören ýokardygy barada ýygyderli habar berilýär. Ýöne türkmen goşununda para berim, iýmit, egin eşik, derman ýetmezçiligi, ýaşaýyş şertleriň agyrlygy, ýaşlaryň urulup ýenjilmegi, dürli zorluklara we kemsitmelere sezewar edilmegi, käte olaryň ölümi we yaralanmagy ýaly wakalar barada adatlyň habarçylary we garaşsyz neşirler ýyllar boýu habar berip gelýärler. Türkmen häkimetleri bu wakalary açaçan boyun alyp resmi beýanat bilen çykyş etmeýärler.